Ýene-agaççylar we telekeçiler birleşmesiniň agdaty Asuda Akym Hojuluk Jemgyýetine degişli bolan Şiriýa kärhanatyna awtouloglary we ow hojuluk tehnikalaryna niýetlenen mineral we sintetik çalgy ýaglary öndürilýär. Daşary ýurtlaryň kämil tilsimatlarynyň ornaşdyrylmagy bilen dolanşyga girdilen bu kärhanada ýokary hilli çalgy ýaglary 1-5 hemde 20 litrlik gaplara goýulyp tarpezilere ýetirilýär. Plastik gaplar kärhananyň öz içinde taýýarlanyp, onuň talaba laýyklygy ýörüýte lazer şökleli barlyk enzamynyň kömegi arkaly kesgitlenýär. Öndürilen çalgy ýaglarynyň hiliniň ýokary bolmagy döwrap enzamlar bilen üpsün edilen barlykhanada anyklanýar. Barlykhanada çalgy ýaglarynyň kinematik derejesi, dykyldygy, ýokary gyzgynlygy we howanyň pes derejesine durnuklygy anyklanyp, umumy indeks kesgitlenýär. Bu işler öndürilen önümleriň hil babatyna dünýä ölçeglerine gabat getirilmegi üpsün edýär. Sarpezilere ýokary hilli sintetik çalgy ýaglarynyň hödürlenilmegi şir ýagyň müşterileriniň sanyny hem gün saýyn artdyrýar. Önümçülüň ýoly goýulmagy bu ýerde yerli şigmalaryň hasabyna ýokary hilli önümleriň öndürilýänligi bilen şertlenendir.